Bu durmuşda sevgi en süýçi zat, ýöne sevgiň jogaby ýok. Sevgi dünyada en gizlin duygulan biri. Sevgi şeýle bir duygy käwat hemmeksi aýdasyň gelýär. Ýöne käwat gizleýäsiň gelýär. Ýöne umuman alanda öz başlyk bir dünýäde. Alo. Selam. Kim be? Cemal. Kim gerek sana? Öğretmen. Men Tinçilio. Ağır günlerde, kıyın gününde, sevgi bilen duyguyu açar gününü. Ağlama sen, yaşın dökme, sevgi geçer gider kıyın günlerin başında. Süyle anan, süyle dayan, süydür sendir manın bir. Süyle kömüğü gelir sen bana anan. Sana söz berýän, hasret berer sana, alada goýar. Anam berer sana, sevgi onamsan. Ýöne geçer gamly günler, ýadynda kalsın sevgi. Şadykly gün, arzuly günler seni. Süyle anan, süyle dayan, süydür sendir manın bir. Süýe kömüğü gelir sen bana anan. Sana söz berýän, süýgüsiz ýaşamak kyn. Büýükdir süýgü, duyguny gizlemeýlerden. Süýgü kalbyňa gelse sen. Murat dinlerden mi? Neymi dileýän? Bana düşünürsene ne var? Men pikirimçe düşündürür ya Allah diyor. Bana anlatın ben ne bileyim. Öyle değişim. Sana hat öğrettim. Beni hükmana kazanmayın. Var. Süýle anan, süýle dayan, Canım şu suratı görün. Kimide de şu baktıkla yerdim. süýgü kömüğü gelir sen bana anan. Eğer şeyle bolmajak bolsa, menle yaşayışa hiç hili mani yok. Süýle anan, süýle dayan, süýgüdür